Bismillahirrahmanirrahim. Ýedilenji jelese kyýamatyň alamatlarynyň hakynda ki Pygamber Huda aleyhisselam aýdypdyr. Otam şi e, türkmençiligimizde arada bir aýdylýan kep barda Magtymguly kyýamata çenli geljek boljak zady aýdypdyr diýerdi-de. Geljekde boljak zady Allah bilýär, Allahdan başga bilýän ýok. Pygamberimize de şu aýdylypdyr. Pygamber hem bilmeýär. Zalika min anba'il gayb nuhihi ileýk. Şular iki aýdylýar saňa, şu bir habar haý gaýby. Aýendede näme boljak? Ony Allahdan başga bilýän ýok. Pygamber Huda aleyhissalama da Allah Taala habar beripdir. Oňa diýerler, geýb diýilmeýär, oňa habar-haý geýbi diýilýär. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň-de özi bilýän zady ýok. Belki şol Hudaýyň bendesi, Allah rahmet etsin bendäni. Türkmeniň hemme şahyr bir ýerik, Magtymguly bir ýerik. Şoň şeýerini okaýanda adam aňlaýaň. Şu Hudaýyň bendesi çyndan bir alym, Rabbani alymmişdik. Kurany, hadisi, şu Pygamber sallam aýdan zatlaryny türkmen şer edip düzüpdir. Om o tarapdan da öz aýtşyna görä Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyhi bir Hudaý tarapdan şoň bir ilim de berlipdir. Bir gije ýatyrdym tüýnüň ýarynda. Dört atly gelip turgun diýdiler. Habarymyz bar saňa pursat jaýynda. Şol ýerde ärler bar görgün diýdiler diýip, özem bir goşgularynyň biri şu. Şo tadosam Pygamber Hudaý aleyhissalamy sahabalary zatlary görüp Hudaý tarapdan insana eger takwasy güýçli bolsa, Allah haýsy bir adam falyna salsa, Allah Taala şoňa öz ylymyndan ylym berýär. Ýöne aýendede näme boljak? Muny Allahdan başga biljek ýok. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh näme diýipdir? Şuny Kur'an bilen sünnet bilen aýdypdyr. Indi baraýly asly gürrüň bize. Deccal ştadan Pygamber Hudaý salam aýtdy, Ýahrudu Deccal. Deccal çykjak, osam şonda bir topar leşger bilen ýeriň üstünde aýlanyp gezip geldi. Osam şonda rejulun minel mu'minin. Imanly adamlardan bir adam ýaňky Deccalyň serbazlary bilen sataşýar. O hem Deccalyň serbazlary ondan sorjak. Eýne ta'mid? Niräk barýarsyň? Onda a'midu ila hadar rejul. Şular men Deccaly, men Hudaý diýip gezip ýer. Men Rab diýip gezip ýer. Men şoňa garşy barýan. Bu da indi äwweli nefer idi-de ýeriň ýüzünde iddiaýy Hudaý eden bolsun Deçjal. Awwalda bolan zat ýeriň ýüzünde. Musa aleyhisselam wagty ki gelýär Firawnyň derbarynda Musa aleyhisselam ony dawat berende Kala we ma rabbul alamin. Allah diýeni kim bolýar diýdi. Firavun Allah diýeni kim bolýar diýdi. Rabbul Alemin, älem jahanlary saklap duran, perweriş berip duran, ekläp duran, suwlap duran, bir damja suwdan şeýle bir ynsanlar ýaratýan kim bolýar diýdi. Onda Musa aleyhisselam şo tada şol Firavun dehrimişdik, materialistmişdik şo. Şoňa Allah'yn tarif etdi diýdi. Allazi a'ta kulle şeyin halqa. Allah diýip oňa diýerler her bir zadyň hylgatyny berdi. Her bir zadyň hylgatyny, möý, möjek, garynçga, çekirtge, ynsan, heýwan, tamam çerendeler, perendeler, derendeler, hazandeler, o abi mahluklar bar, derýaň aşaklarynda, haki mahluklar ýeriň aşagynda. Şuň Allah hemmesini Allah diýip şoňa diýerler. Keşleň hemmesini ýaradypdyr. A'ta kulle şeyin halkahu. Summa hada, şolaň-da öz wujudynda öz ýoluny tapar ýalak, emdirer ýalak, eklär ýalak, suwlar ýalak, çagalar ýalak, uçar ýalak, gonar ýalak, şoň wujudynda goýupdyr diýýär. Şol, şo Allah şo diýip diýýär. Gudratyndan Allah garşy rahnamaý etdi diýýär. Allazi ja'ala lekumul arda mahda, Allah şoňa diýerler. Kişi ýeri siz üçin bir düşek aýlandyrdy. Wa anzala minas semai ma, Allah ol zat ki depeden ýagyn ýagdyrýar. Fenbetna bihi ezwajen min nebatin şette. Porum-porum gökler, miweler, zatlary, her zady zowç-zowç edip ýaratýar. Allah diýip şoňa diýerler. Musa aleyhisselam Allahny terif etýär Firawnyň öňünde. Allah şol zat diýýär. Rabbul meşriki wal magribi we ma beýnehuma. Ýokary dogurýan, aşakdan batyrýan, şu arada näme gidip du, gelip du, hemmeni şo saklap du. Allah diýip şoňa diýerler diýdi. Kale rabbukum we rabbu abaikumul awwalin. Allah ol zaty ki sizi we siziň ötenleriňizi ýaradan Allah şoňa diýerdi diýdi. Emma Firavun näme diýdi? Kale inne rasulakumul-lezi ursile ileýkum lemejnun. Pygamber diýip, iberilen adam diýeli kim diýdi. Kale le in ittehadte ilahen gaýri le ej'alenneke minel mesjunin. Sen gelip indi başga bir hudaý bar diýen göze görünen gudratyndan tanymal diýip aýtýarsyň. Eger menden başga bir hudaýlyga, elahlyga, Rablyga kabul etseň, men näme ederin? La sen zyndan salaryn diýdi. O Musa aleyhisselam oňa bakyp aýtdy diýe, eger men saňa bir nyşany görkezsem näme diýersiň? Eý, men saňa bir nyşany görkezeýin. Men şoň tarapyndan geldim. Näme diýersiň? Kökez kökez diýen bolsaň diýdi. Odam şondan Ferowun tagtynda oty, tamam derbar ýaly-da oty. Fa alqa Musa asahu diýdi. Musa aleyhisselam asany oklady diýdi. Fa idâ hiye tu'banun mubin. Uly bir ajdarha bolupdyr ha. Etegi eňegi ýeriň aşagy ýerde, depeki eňegi o tagtyň bar. Gasryň iň depesine çykypdyr. Feron oturan ýerine peşew etdi diýýär. Tutuň şony diýdi diýýär. Tutuň şony diýdi diýýär. Iman getirmese iman getirip tutuň şony diýdi. Musa aleyhisselam Allah'ın emrini aldy diýýär. Otam ýamaşan taýak boldy. Otam daşary meşhur etdi. Kalu, kalu ercih ahahu, ercih we ahahu. Muňa muhlet ber diýdi. Bir göreli näme form bolýar. Nädire bolýar. Şondan otam o ne kadar gürrüňler bolýar. Ol jadugerler çagyrýar, zat etýär. Otam bir gün meýdan mehşer, meýdan mehşer diýen bir saf meýdanda karar goýýarlar şo taýda. Fer'on bilen derbarýanlary, ýaňky sahyrlar bir ýerik, Musa aleyhisselam da we Harun aleyhisselam da bir tarap. Iki nefer bir tarap, külli memleketde bir tarap. Emma eger bir adam Allah bilen bolsa, Allah şo bilen. Men kâne lillah, kâne Allahu leh. Her kim Hudaý üçin bolsa, Hudaý şol üçin. Odam şondan gelýärler. Kalu ya Musa, imma en tulqiya we imma en nekuna awwala men alqa. Ol jadugerler diýdiler diýä, Musa, öňçe sen okajak, men biz oklamaly. Kal bel alqu, oklaň diýdi Musa. Oklaň näme etýän bolsa ediň. Şon hak ýüze çykjak bolsa hemişe wede şuny ýadyňda sakla. Ynsanyýetde şeýle şi. Eger hak gelmeli bolsa, öňçe batyl gelip bir namaýyş berýär. Üstün çykýar şi. He? Osam gelýär näme diýýär? Feyedmaghu fe iza huwa zahiq. Şol hak hak adamlaryň üstünden gelip Allah Kur'anda näme diýýär? Feyedmaghu hak gelip şol batylyň kellesini ýarýar diýýär. Öňçe batyl bir ýüze gelmeli. Kanuny ilahi şu, sünneti ilahi şu. Ýeriň ýüzünde batyl ýüze gelýär. O bir welwele turýar Firavun ýalak. Älem şeňge turýar, öz başyna özüne juda gäni bir leşger. Indi ştada Musa aleyhisselam näme etýär? Şeýle siz oklaňsyz diýdi. Öňçe batyl bir ýüze gelmeli. Ta hak bilen batyl saýlanjak bolsa. Öňçänden hak gelse, soňra batyl näme gelip oňa nufuz ediljekmi näme? Şondan okladylar diýýär. Fe iza hibaluhum we isiyyuhum. Şondan ne tanaplary, ýaňky ellerine esalary, şonda okladylar diýe tanaplaryny, esalaryny küllüm bir küllüm meýdan, ulakan bir stadion, falança müň nefer şu ýaňky tanaplaň, esalaň, Ferownyň manahyn jadugerleriň jadusyndan we ja'u bi sihrin azim, ulakan jadu bilen geldi diýe Allah Taala. Oti Allah onuň ulakan näde ulakan bolan jadusy, şondan adamlar şu bolup duran meýdanda ýylan içýanlaryň bolup durşundan gorkup, şeýle bir yza serpildi diýe, dübürdikläp palança adam aýagy çata galyp öldi diýdi. Onsoň şonda Musa aleyhisselam şol mähşer meýdanyny görüp, bir lehze gorkdy. Kime bada adamlar şu batylyň şu mowjalşyndan, şu formda bar ahim adamlar gorkupdy, şu form özünden gudrat kökezipdi, adamlar şuňa aldanakmasyn. He? Adamlar şuňa aldanakmasyn. Kulna la tahaf Musa. Allah tarapyndan aýdylýar ki, sen Musa sen gorkma. Sen gorkma. Nämeden? Alqiya ya Musa. Okla ora näme bolýar? Fe alqaha. Şonda Musa aleyhisselam oklady diýä, şu ýaňky taýagyny fe idâ hiye telkafu ma ye'fikun. Tamam şolaň ýalandan eden jadularyny şu Musa aleyhisselamyň ýaňky aždarhasy hemmesini bir awurtdan awutlap görüp duran. Ýuwdup goýberdi. Şondan näme etdi? Ola şa ulakam bir gürrüň başlady. Wagty ke şol indi ýaňkyla jaduger da bilýän, jadu, jaduger öz jadusyndan habary bar şoň. Näme hetde şi? Näme şi? Biz bilem dagon çeşme diýsin nämeligini. Emma şoň özi bilýär şoň nämeligini. O wagty ki şola şony görüp-de Musa aleyhisselam getiren zady bu bary ýutdy goýberdi. Ola jadudan habary bar da şoň nämeligini. Wagty ki şony gördüle diýe, düşündüle diýe, şu jadu diýe şi. Şol şolaň jadugeriň hakynda ylmy barmyşdyk. Şo ylmy şolaň gözüni açdy diýe. Batyla ylmy bar, emma şo ylym näme etdi? Gözüni açdy diýe. Şonda näme fe ulqiýes saharatu sajidin. Şo-da şo oklanyldy diýe ýere garşy. Ýa bar ýogy. 72 71 zat jaduger bar ýokly sejde etdi Allah'a. Kalu amanna bi rabbil alamin. Biz älemleň Rabbine iman getirip diýip aýtdy diýe. Oňam Ferun bir şeýtdi diýe. Maňa iman getirelim kabla. Rabbi Musa we Harun diýdi diýe. Musa bilen Harunyň Rabbine iman getirip diýdi. Otam şundan Ferun tehdit etmän diýýär. O siziň muňa iman getirip. Näme diýdi? Innehu lekabirukum allazi allamakum as-sihr. Bi awal öz araňyzda düzen gürrüňiz bu diýdi. Allamakum as-sihr. Innehu lekabirukum. Siziň ulakanyňyz o tada gidip gabatda awal bir siz bernamenizi edipdirsiňiz. O ad almaly, abraý almaly, mugyýet tapmaly. Siz şondan çyýym özüňiz awal sagt-pagt edip, bu günki meýdana gelip, meni taşçakdan ýykjak bolýaňyzmy diýip diýýär. Şo suratynda olar näme diýip diýýär? Eger öwürmeseňiz alyp barýan ýoluňyzdan. Ahyryn, ahyryn malahyn gözüne şi. Ahyryn gözüne. Öňçä nagadar kep gürrüňler döretýärler, döretýärler. Ahyr gözüne batyl näme? Batyl näme diýýär? Näme diýýär? La usallibannakum ecmaîn fi juzu'in nahl. La usalliban la usallibannakum ecmaîn. La bar ýok ýeke ýeke hemme dara sarly. Ahyr gözüne şi hakdan hak adamlary ýadyrjak bolsa näme? Öldürersiz. Öňçe oýan bilen kep bolýar ki. He? Ha, kep urýarlar, ýene bir zat diýerler, tene urýarlar, terene urýarlar. Kep döretýärler, gürrüň ahyr näme? Öldürersiz. Ölüm bir ölüm däl meger näme? Her wagtda da bolsa geler ol. Ölümden gaçyp bolmaz musulman dogan. Olam şu taýda gürrüň başa çykdy bagyşlaň. Şu taýda ýaňky Deçjal gelýär, ýaňky bir imanly adam barýar ýaňky Deçjalyň ýanyna. Ýolda Deçjalyň serwanlarynyň öňünden çykýar. Aýna ta'mid. Nirä barýarsyň? Onda şul adam ikisi Deçjal diýip dur, eddaýy Hudaý ýetýär. Şoň ýanyna barýar. Osam feýekuluna awa ma tu'min bi rabbina? O sen biziň Hudaýymyza şindi Deçjal etýär. Sen biziň Hudaýymyza iman getirmediňmi? Feýekule ma bi rabbina hifal. Hudaý ki biz ibadet etýäs, Allah basyrgyl zat däl. Huwel awwal, Allah awwaldan barmyş. Wal ahir, Allah ahyra çenli boljak. Wal zahir, Allah hemme ýerde görnüp dur gudraty. Wal batin, emma Allahnyň özi göze görünmeýär. Özi göze görnenak. La tudrikul absar. Gözler Allahny görüp bilmeýär. Wa huwa yudrikul absar. Emma ol Allah gözler görýär. Allahnyň gudraty hemme ýerde bar. Hemme zat Allah diýip gyýypdy. Sen şu hesap et o da. Sefir bardyr, sefir. Bir sefir ýaz, şunda ol hasyna ol hamur kitap. Sen şunda sefir ýaz. Näme sefir da, ýene iki sefir ýaz. Üç sefir ýaz, dört, bäş. Şun awwaldan ahyryna şu külli kitaby sefirden doldur. Şunda näme hesiyet bar? Sefir da. Hiç zat edem. Emma gelseň, kitap bir ýek ýazsaň. Gapdalynda bir sefir goýsaň näçe bolýar? 10 bolýar. Iki sefir goýsaň 100 bolýar. Üç sefir goýsaň 1000 bolýar. Dört sefir goýsaň 10 müň bolýar. Bäş sefir goýsaň, alty sefir goýsaň, şeýle, şeýle, şeýle. Gitdigiçe gitýär dämi? Şu älem jahanda musulman dogan hiç zadyň etibary ýok, eger Allah bolmasa. Hemme zady şol edip dur. Mine alem jahan bi misal dünýe. Sen şu küre zemin bar, küre zeminiň. Sur'eti küre zemin ne kadar diye. 66 müň kilometr der saat. Yani şu küre zemini şu azamat bilen bar. Men bir wagt oglanjykka men tejribe edip gördüm da. Seýitnazar dädeň maňa neýsan münüp göremizde, etekden-de gözleýän 120 münüpdir. Şuň gaýym ýabşyp dur, zordan dur şuň üstünde. 120 maşyn münende bar-a, göýüň galyp durup bolanok. Indi fakt, der saat 8 kilometr barýar-da, şuňa şeýle galyp durup bolanok. 66 müň kilometr Der saat baş küre zeminiň sureti bar. We der zemine we ştaty gün bolsa, küre zeminiň daşyna aýlanmaly indi. 66 müň kilometr süret bilen barýar. Der eniki barýar. Her saniyede hawa her saniyede 18 kilometr ýürýär. Her saniyede. O zaman derzen şu süret bilen barýar. Şu her dowrunda diýä domino heşt semille ýa node ýa şişde ýa pençde domino heşt şeýle şu küre zemin bar günde şeýle fasal geçmeli aýlanyp durmaly şeýle derzen köre daşyna aýlanyp barýar derture sally günüň daşyna aýlanyp barýar domino heşt fasyl alyp fasyl alyp ýamaçdan ýakynlap gaýtmaly gyş tomus güýz ýaz gelmeli kim aýlaýar Innallaha yumsikus samawati wal arda an tazula. Bişek şol Allah asmanlary ýer saklap dur, öz mesirinden çykmasynlyga, taýmasynlyga, we la in zalata. Bir taýsa näme? Kim saklajak ony? In amsakahuma min ahadin min ba'd. Ýok, şu Allahdan başga musulman dogan saklajak ýok. Şu älem jahan bar, şu ýek şu. Allah şu. Şo Allah hemme zady şol edip dur. Indi asmandan biziň habarymyz ýok. Sen bir adam gözüňe öwrenişipdir daşy. Gije de baryp turup da asman şu gözleýände ýyldyz bar. Duw daşy gaçanak şu. Biz gözümiz öwrenişipdir şu Hudaý taala nygmatyna, gudratyna. Duw daşy we duw. Eý şu gaýdanak şu etek. He? Gaýdanak, gaýdybermeli ýogsam. Ve lekad zeýýennes-semâ'ed dunýa gat'an bize Allah şu asmany dünýä, dünýäniň asmanyny zinet berdik. Bimesabihe ýyldyzlar bilen diýýär. Ve jealnâhâ rujûmen liş-şeýatîn. Bir wagtda şahap seňkler zowurdak geçip gitýär, o-da jynlary belleýär diýýär, göňe çykjak bolanda. Ve jealnâhâ rujûmen liş-şeýatîn ve a'tadnâ lehum azâbes-sa'îr. Kim etýär? Zâlikumullah şular etýän musulmanlaryň şo bir Allah şo. Şol Allah basyrgyldapdy, hemme ýerde şo görünip dur. Şondan başga hiç zadyň etibary ýok. Hiç zadyň etibary. Sen şu öz wujudyňda da, şu külli wujudyň bar. Sen şu wujudyňda näme dehalatyň bar? Eger şiň gyl ýaljak zadyna bir dehalatyň barmy? Damarlar aýlanyp dur, moýlaklar aýlanyp dur. Gözüň içinde şor suw bar. Elinde dop daşa çykyp duran akşam. Duşuň içinde şi. Diliň aşagynda tüýs çeşme bar, burundan başga bir suw çykýar, gulagyňdan başga bir suw çykýar. O garnyň içinde jagyr-jugur näme alyk beldi. Güp etýär bu tadan bir da beleni. O nädip oklap gaýtmaz beleni. Bu tarapdan peşew çykypdy, o tarapdan gan çykypdy, o tarapdan ýene bir zat çykypdy. Bu tarapdan nefes gidip gelipdi. Öňküsiň köne gan aýlanypdy. Gije-de ýatýaň-da bilýäň, hiç zatdan habaryň ýok. Kim saklaýar? Şol Allah saklaýar musulman dogan. Şo Allaha imany gabylandyrmaly. Näme bilen? Iki zat bilen bolýar şo. Biräşi hemneşini gerek. Her adamda bir sypat bolýar. Gözi ýaşly adamda bolýar, ýagşy niýetli adamda bolýar. Ynsan hemneşiniden eser alýar. Pygamber sallallahu näme diýipdir? Düýe bakan, at bakan gururly bolar diýipdir. Goýun bakan näme bolar? Pespäl bolar diýipdir. Indi heýwan da şol. Heýwanda hemneşini bar, bizde hemsöhbeti ýok. Heýwan bilen otursak, şu wagt hemneşiniň özi saňa eser etýär. Emma hemneşiniden başga edawy bir zat ynsanyýetde bar. Hemsohbeti-de bolsa, he? Ýagşy niýet adamlar bilen, ýagşy gürrüňler bilen şu oturyşypda bir-iki gün metjitde bolup, ýene bir zat edip, ýaş forum jelselerde adam näme diýýär? Şi bilen iman gabyl edýär musulmanlar. Iman gabyl endirmäň ýoly şu. Odam şu suratynda ýaňky adam Om diýip, ma bi Rabbina hifa, biziň Rabbimiz basyrly zat dä. Feýekuna uktuluhu diýdi diýýär. Serbarlar Deçjalyň, öldüriň şuny, öldüriň. Om käfirler, haý, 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 beýle dä. Öldürmeli dä. O näme diýip? Ol Hudaýymyz owal aýtdy kim, ta zamanike bir mowzu maňa habar, habar bermeseňiz, en taktulu ahadan dunehu. Şol Rabbimiz habary bolmaly, osam öldürmeli. Şondan feýentelikune bihi getirdi diýýär Deçjalyň ýanyna. Fe izâ raha'ul mu'min, imanly adam wagty ki Deçjaly gördi diýýär, şonda gygyryp aýtdy, Ýa eýýuhan nas, eý adamlar, hâzâ deccalüllezî zekere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şu şu Deccal ki, hâzâ deccalüllezî, şu şu bir Deccal ki, Pygamber Huda aleyhisselam şuny aýtdy, şu şu diýdi. Deçjal şundan wuruň şuny diýdi. Wurmadan durdular diýdi. Odam feyekul aw ma tu'min maňa iman getirýän getirmeýän. Onda feyekul entel mesihul kezzab. Sen şu ýalançy mesih kezzab sen diýdi. Onam pyçgyny getiriň diýdi. Pyçgyny getirdiler diýe. Dogrusy debesinden salla diýe. Orta arasyndan böldi diýen adamy. Bir bölegini beýle okadylar, bir bölegini beýle okadylar. Sümme ýemşi ed-Dejjal beýnel kytateýn. Dejjal iknäni gadam urup gezipdi. Soňram ýaňky häki berlen gudrat barda, Tur, direl diýipdi oňa. Osam şondan direldi diýýär. Ýamaşşadan, Awet etu'minu bi? Onda iman getirýäňmi, getirmeýäňmi? O näme diýip diýýär? Mezdettu fike illa basira. Men öňküden-de beter seň şu etmekligiňe imanym gabylandy diýip diýýär. Soň pygamberimiz owal şeýle bir zatlar şo bolgun aýdygyşy. Öldürip biljek, soňra öldürip biljek diýýär. Diretjek diýipdir pygamber. Şolar eşden imanly adamlar şular. Soram aýtdy diýýär, Ýa eýýuhan-nas, ýa imanly adam. Adamlar gulak asyň diýdi diýýär. Indi şul adam siziň hiç biriňizi şeýdip bilmer diýdi. Menden durup başarmaz. Şonda Deçjal ýamaşany tutup, dogry sahna barahym, ýa çaljaklaryny çalyp, Sally diýýär bokunagyna, kesenak diýýär. Şonda eline aýagyny tutup diýýär, oklady diýýär. Nämä garşy? Häki oduna garşy. O näme? Pygamber näme diýdi? Şu jennet şo diýipdir. Adamlar gümän etdiler diýýär. Ony oda oklamyka diýip, halyňky näme? Ony ne jennetine oklapdyr diýýär. Şonda Pygamber Hudaý aleyhisselam aýtdy diýýär, Hada adamun nas şahadeti amdi rabbil alamin. Ol okamyr şaýatlyk ýüzünden inki ol okamyr ynsançy diýip diýýär musulman dogan. Onsoň şu taýda inşallah taala himmet edeýli öz hakymyzda, hanabadamyz hakynda. Ol okan maksat näme musulman dogan ahyret. Beýläni gazanmaly. Men sen inäle hem ölüp gitjek, haçan gitjegini bilde. Maňa saňa berlen doga inşallah öz hakymyzda, hanabadan hakynda, daş-töwerek hakynda inşallah haýyr habar. Assalamu aleýkum we rahmetullah.